elime 100 man doklayayım. Nesip olsa gelecek rapperlan barına değişecek. Kizecekine 20 yaş, 18, 17, 15 yaşına rappercıklamada seyredin. Mikrofonun başına geçtiniz, MP3'niz yazıyanız doğru değil mi? Klip gerek ka. Mana uğradiyağınız Telegram'dan yazıyanız, TikTok'tan Telegram'ın numarını alıyağınız uğradiyağınız. Şu tak MP3'niz. Men geçiyenlerim alıp sizin MP3'nizi realini reaksiyasını veriyen. Ne aylak şol? İnni seyredin. Bir tapqırma 5 adam qatnaşyp bilýär. Öňünden aýdan hemme bolup geçecek wagtlary. Bir tapqyrma 5 adam qatnaşyp bilýär. Her adamy maňa Telegram aýdym ugradandan soň men elime 100 man doklaýaýyn gülkünçärine geldikdämini. Ene şol 100 manatdan soň serediňini. Her adam maşyna 100 manatdan gelenden soň men elime şo tapqyr dowam edýär. Mysal üçin inni seredin. Men alýanlarym şu 5 adamyň aýdymyny goýanymdan soň TikTok'a kiminki 2 güniň içinde köp prosmotr alýar, şoňa da şol 5 man dalýanyna ugradýan. Düşündüňizmi ne? Şo 5 manat şol birinji yer alan adamyň qyp sowgat. Ýöne men siziň emagda näme 100 manatdan alýan? Sebäbi näme üçin kanalyň azaby, inämesi reklama siziň aýdymyňyz bolýar. Halal bot, açyk gurulşaly. Ýöne men şol 100 manda alýan näme imini siziň utujiňyza da berýänmen. Maňa işleriňiz berek. Umumyň aýdana. Gazato siziň höwesiňiz bolsun. Şo 5 manat şonuň inniki işlejek aýdymyna bolsun. Dawaýyn kesmeýin alyň oglanlar, dogry dämi? Bolun kim maňa ýarşyň kim bot? Kim öpdün çykarka özünden? Dogry dämi? Bolun geçýäňiz özüňizde aýdymjyk wagtçygaç tapagy ýok. Aýdym ýazyň, rap ýazyň, halk aýdym ýazyň tapagy ýok. Issenlik kanala geçirýär, ýene bir gede gaýdan. Men oturýan, görýän, sagat akşam sagat 8-de goýulýar. 2 gün geçenden soň şonda da şol sagat doňdurulýar. Näçe prosmotr alan bolsa. Ondan ýene 10 goýulýar, 5 tane goýulandan soň hemme kime 2 gün surok berilenden soň kimin prosmotry, prosmotr like'ym del, kommentarida zadym del. Prosmotr. Şo prosmotr kimin köp bolýar? 500 manat şoň bayragy. Inni kaýdym üçin. Sponsorlar. Nesip bolsa hemmäňizde da garaşýas, geçýäňiz TikTok'tan maňa ugradýaňyz, agam nira ugratman men aýdym taýynýaňyz. Men 5 tane adam çöpleýän, tapqyr bir diýip hemmäňizde men şol adamyň özüni ugradýan, tapqyr 1 gatnaşdyň sen. Tapqyr 2 gatnaşýan sen. Tapqyr 3 gatnaşýan sen, işeýdem aýdýan men. İşeýdem bayraňyzy kabul edýäňiz, işeýdem näme edýäňiz özüňizi ýokary. Gideliň näme çyp ýok. Meninle aşağı oğlancıklar şolary aşağıda özüni eştirip bilmeýän şolary gow aýdym çykdy men öňümden çykýar bolyn. Çoto şolary ünsärlenip. Men kanalym inniki şu günden meýlek şaňa ünsärýän. Nesip bolsa maňda da garaşýas, innem şolarda reaksiýa berýär. Çist reaksiýa, kritika bat däl. Çist reaksiýa berýär. Näile komanda bolup 3 reaksiýa berýär. Aýdymyňyz gow ýarýa, şolan bayrag alýar. 3 kere gaýtalandyr. Hemme anda sag bolun, işiňe düşsünler.